بسم الله الرحمن الرحيم. Neferi içimizden bir salavat anaylayınız. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi vahdeh. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ala men ittaba'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العظيم. Alem cihanın eyesi olan Allah Tebarek ve Teala hemmenizin taat ve ibadetlerinizi dergahına qalyan golları, açılyan elleri, edilyen duaları, sanılyan tesbihleri, takdisleri öz fazla kerem bilen kabul etsin. Allah Tebarek ve Teala dininize, dünyanıza bereket verip, bu celesele mübarek bolup, aytyan iştiyellere Allah amel tevfikini hemmemize nesip etsin inşallah. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirruh Mesnevi Şerif'te bir hikayeni şeir etip getiriyor Müslüman doğalla. Bir adamlan biri bir vaqt ovadan daşarik sığırın ekidip daqmana düzek diye. Ahamol daqıp evurlik gelye, sonram giyice yankı bariye sığırın almana. Aham bil adam baran vaqtında ol sığırı bir arslan, bir şiir gelip, bir olokon şiir, sığırı iye, aham sığırın jayinna yankı şiirin özü yatye. Aham bir gafil adam, havari yok, evinde qarankı giyeceğin içinde ışık yok, görenak. Aham bir barıp özü, şol sığırımı kedip, yankı tanafından tutyen olmalı özü, şol şiire barıp illegiriyen olmalı, havari yok, o yatan bir arslan, olokon bir şiir, ondan havari bolmani. روستایی گاو در آخور ببست شیر گاوش خورد و بر جایش نشست. Yankı barakadani sığırındak ya. Ondan sonra yankı şiir onu iyi yedi öz şon jayine yat ya. Rustayi şod der ahir suye gav ra mijos şab an konçkav. Beni giyice barıp öz konçkav olup yankı sığırın gözlep yiyor yankı adam. دست میمالید بر اعضای شیر پشت و پهلو گاه بالا گاه زیر. Ol yatan arslanlığından havari yok, elinde girip onu öz malımı kedip şeyle on kade arkasını elle giriyem olmalı, kade evinden bariyem olmalı. Be her hal yankı elini şol arslana şiire de girip tu havari yok. Ohamol şiirin Hazreti Mevlana aytiyada گفت شیر روشنی افزون شدی زهره اش بدریدی و دلخون شدی. Vah bu adam benden havari yok da yatan bana sığırımı kediptu da günnidin yağtılı olsa beni görse bir cöretler etmer yüreği yarlardı bu adamın deyip arslanı kepletdi Hazreti Mevlana. İnçenin gostaq zan mi xardam ku derin şab gav mi pendardım ben bana sığırımı kedip elim şeyli kaygısız bir gostaqin edip degirip dun bir menden havari yok da deyip yankı arslanın dili bilen Hazreti Mevlana şeyle aytye. İnni bize dersi Müslüman doğalla. Bir adam bir arslana şeyle bir havar bolmani elle girip du. Eger aslasa on yüreği yarılacak. Ole unnaki duranın haybetinden yüreği yarılacak. Hazreti Mevlana aytye Kuddise Sirruh yankı aya değişti. Tele başlamızdaki okuyan ayamıza. Hak hemi guyet ki ey mağrur kur ne zinamem pare pare geçtur. Ey mağrur insan, ey gözü gaflette dolu insan, ey gaflette yaşap yören insan, Huday sana aytye. Ey mağrur kur insan, men adım eşitip Tur dağ, Musa peygamberin baran Tur dağı, men adım eşten vaktında yer bilen den molle, pudur molle, tamam molle. از من کوه احد واقف بودی چشمه چشمه از جبل خون آمدی من ulluğumu sen Uhud dağdan barda sonra meni Hudaýyň ulluğumy sen barda ulukon beýik dağlardan sonra
Dağla men heybetimden, men gorkymdan hemmesi çeşme aralarından çıkıpdy, hemmesi gorkulup Hudaýyň beraberinde teslim bolugullu. Ey insan, sen men kudratymyň beraberinde, sen men heybetimiň beraberinde sen gorkyň näzire? Hazreti Mevlana bir ders alýa ondan. Musulman dogullu. Çyn Hudaýyň bendeleriniň bir alameti, hisleti, ahlagy, tüýs musulman adamyň ahlagy bolmaly ýagdaýy Hudaýdan gorkulu bolmagy. Tetecafa junubuhum anil medaji'i yed'un rabbahum khawfan wa tama'a. Giýjen ýarynda düşökden galýalle diýe Hudaý Taala. Çyn bendele, Hudaýyň has bendeleri. Giýjen ýarynda düşökden galýalle, süýji ukudan geçýälle, näme diýip? Garanky giýjen içinde doga etip başlaýalle. Yed'un rabbahum, öz eýesini çagyrýalle, khawfan Hudaýyň gaharyndan gorkup, Hudaýyň azabyndan gorkup. Wa tama'an, ve yine Hudaýyň rahmetinden, fazlyndan umidwar bolup giýjen içinde garankyň içinde doga etýärler. Hudaýyň çyn bendeleriniň alameti Hudaýdan gorkul bolup gelmek musulman dogullar. Ve mimma razaqnahum yunfiqun, ve yine Hudaý näme rızk edip beren bolsa, bir de garyp gasary etegindekileri gözleýär. Adamda nefs var, ruh var musulman dogullar. Nefs neçe üýşürse keyfet ýer. Adamın nefsi ne kadar üýşürse nefsin keyfetýär. Emma adamın ruhu var da Hudaý ýoluna infaq etse, Hudaý ýoluna çykarsa, Hudaý ýoluna bir garyby gözlese, ruhun o bilen keyfetýär. Oham Allah şu aýaň içinde çyn bendele iki halet. Bir Hudaýdan hemişe gorkulu bolýarlar. İkilensi Allah'ın berýän zatlarından başka kişilere infaq etýärler. Pes çyn Hudaý adamlaryň alametiniň biri adam Hudaýdan gorkulu bolup gezmek musulman dogullar. Hazreti Bişr Hafi kuddise sirruh, ya Hazreti Sariye Sakati kuddise sirruh, giýje yatan wagtlaryna oýunup Hazreti Sariye Sakati Buharany işdenlersiňiz merkezi ilm bolýar, din Buharadan çykýar. Buharadan öwünçe merkezi ilm bolup duran Irak ýurdy. Aragın ulamalarının kenti Hazreti Sariye Sakati'nin muridi müştikla. Aragın ulukan meşayihleri, ulamaları Hazreti Sariye Sakati'nin muridi müştikla. Pirleri müştikçi Hazreti Sariye Sakati şol ulamalan. Giýje yatan wagtynda bir buzurkların etýän işi varmyşdyk musulman dogullar. Giýje ýatyka turýa, oýunup özü el aýagyna ýüzün çekýän bolmaly, elini gözleýän bolmaly. Näme diýip Hudaýdan gorkuzuma günelemken yüzüwelimde üýtgän nädire, yüzüwelimde mesx bolan nädire diýip şol giýje yatan ýerine turakadany bir özli bir holnak ýagdaýda bolup, bir gorkul ýagdaýda bolakadany eline, öz yüzüne bir çekýänmişdik-de. Men günelemken Hudaý men yüzüwelimi üýtgeden nädire diýip. Ya Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın yakın sahabalarının biri. İptidai İslam'da Müslüman olup her cenglerde Resulullah aleyhisselam'ın yanına cenglere şereket eden sahaba. Hatta Hanefi mezhep aglabi rivayetlerini Hanefi mezhebin teşkil tafılmaklığı Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh'ten gelýär. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ulukon sahabaları halal haram marada fetva verýänmişdi. Hazreti Abdullah ibn Mesud şeýle Hudaýyň ýanyna, Resulullah aleyhissalamyň ýanyna derecesi galygyly sahabalaryň arasynda ulukon sahaba bolup halal haram marada fetva verýänmişdik. Mufti sahabalaryň birimişdik. Sahibun Na'leyn, Resulullah aleyhissalamyň iki kewşiniň eýesi, Peygamberimizin iki däne mübarek kewşini göterip gelýänmişdik. Sahibul Wisada lagabyny alýar. Resulullah aleyhissalamyň ýatjak düşegini köpçegini göterýänmişdik. Sahibul Mithara, Resulullah aleyhissalamyň dehret kılınýan wesaýillerini ýanyna göterip gelýänmişdik. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Abdullah ibn Mesud'un hakkında aýdypdyr. Eger bir adamy men hiç kime geňeşmän emir goýmaly bolsatdym, şu Abdullah ibn Mesud'y hiç kime geňeşmän men emir taýin etýärdim dipdir Peygamberimiz aleyhissalam. Şeýle bir ulukon maqam we menziletli sahaba. Ya yine Resulullah aleyhissalam aýdypdyr. Görüň Hazreti Abdullah ibn Mesud barada Peygamberimiň aýdan sözüni,
Bir adam Kur'an'ı Cibrail doğru men gursawma goýuşy ýaly, maňa okuýuşy ýaly bir eşitjek bolsa, Abdullah ibn Mesud'dan Kur'an eşitýän doğru Hazreti Cibrail'in okuýuşy diýe. Ya Hazreti Abdullah ibn Mesud şu kefi Peygamberimiz aýtdy diýse, menden nagletse inanan dogurdur şo diýipdir. Peygamberimiz aleyhi afdalus salati vesselam. Ya yeni bir üstüne derecelerini görün Resulullah aleyhisselam'ın ağzından eşitýän zady. Peygamberimiz aýtdyr: "Ey Abdullah ibn Mesud, sen her haçan men ýanyma geljek bolsaň, seni gelbermeli. Giýje bolsun, günnüz bolsun, istirahat wagt bolsun, her wagtda sen geljek bolsaň, seni gapy açyk sen gelbermeli." Hazreti Ebu Musa Eş'ari radıyallahu anh Yemen'den biz geldik diye Müslüman Resulullah aleyhisselam'ın yanına. Yemen'den gelen wagtymyz etdi. Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh yankı sahaba enesi bilen bigadri rahat Peygamberimizin öýüne girip çykýatdy. Bizde täze gelen adam häzir tanıyamyzak. Bigadri Abdullah ibn Mesud rahat Resulullah aleyhisselam'ın öýüne girip çykyp ýö enesi bilen güman etdim ähli beytin biri mükadidim. Resulullah aleyhisselam'ın öz içerisinden biri mükadidim. Yani şıgat Resulullah aleyhisselam'a yakın olup Peygamberimizden şeyle bir mübarek mujdalary, buýuşlyklary, Kur'an dogruş Abdullah ibn Mesud'dan eşitseňiz, eýni Cibrail'den eşiten ýaly. Men sözüm diýilse Abdullah ibn Mesud dogry aýtýandyr. Ya şeýle ýanky aýdallamyzyň hemmesi Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh'a şamil bolupdy. Emma min ihtiyatyn, min Hudaýdan gorkuşyny görüň musulman dogaly. Hazreti Emr diýen bir sahaba, musulman adam Hudaýdan hemişe gorkulu bolmaly. Hazreti Emr diýen sahaba aýtdy: Abdullah ibn Mesud şeýle Peygamberimiziň ýanyna makamy menzileti defede bolsa da, bir gün men ýanyna otýtdym, bir hadis rawayet etjek boldy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'yň bir mübarek sözüni aýtjak boldy. Eýünçe ştaýyn düşünmeli. Peygamberimiz aleyhi afdalus salati vesselam aýtdy: her kim men aýtmadyklarymy şunu Peygamber aýtdy diýäkadan aýtsa, öz jaýyn otdan teýýarla versin. Yani maňa nisbet berdi, men aýtmadyklarym aýtsa, öz jaýyn otdan teýýarla versin. Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh hemişe hadis Peygamberimizden aýtjak bolandan, nakl etjek bolandan Resulullah aleyhisselam aýtdy diýmeýärdi. Ýöne faqat Peygamberimizden aýdan mübarek sözüni aýtdy, şunu Peygamber aýtdy diýmeýärmişdik. Oňa bir gün otýak agzyndan gaçyrdy, Resulullah aleyhisselam şeýle aýtdy diýdi, şunu aýdandan soňra özü bigadri innam sandramany durdy. Näme diýip şol bir wagtda men aýtmadyklarym aýdyp cehennemden jaýyn teýýarla versin diýdi Peygamberimiz aleyhisselam. Şondan gorkuzyna ha. Ýogsa näme eşitdi Resulullah aleyhisselamdan hepseden sahaba. Hanefi mezhep şoň üstünden teşkil tapan sahaba. Birçe gedek aýdypdy Resulullah aleyhisselam şunu aýtdy diýen wagtynda eýünçe ýöne faqat özüne aýtýanmışdy mübarek hadisin, Resulullah aýtdy diýmeýänmişdi. Oňa şonu aýdan wagtynda innam tandramany durdy Hazreti Abdullah ibn Mesud'un diye. Gözlerinden yaşlı akmanı durdy. Bir maňlaýyndan derli akyatdy. Hatta men gördüm şoň mübarek damarlar da gorkujundan çiýişip başlady diýdi. Yani şygat işi Hudaý moratdy, Peygamber moratdy bir zat aýdyljak bolanda, Hudaýdan gorkýanmışdykly bir hadis nakl etjek bolupdy. Resulullah aleyhisselam'yň sözü diýip aýtjak bolupdy. Onda da şonda rengi üýtgäp, innamy sandyrap, maňlaý derlep, hatta innamynyň mübarek damarlary da çiýişip başlady diýdi. Bilen ihtiyatyny öýden, bilen Hudaýdan gorkuşyny görüň musulman dogalla. Indi bilen hemmesi bir mugaddeme bolup barýar. Biz özümizi hesaba salmaly. Biz özümizi bir mizana salmaly. Biz özümizi bir sebok sengin etmeli, agyr yeňil etmeli musulman dogalla. Hazreti Abdullah ibn Ömer radıyallahu anh Hazreti Ömer'in oğlu. Bir de olukon sahabalan bir adın kän eşitýäňiz. Peygamberimiz aleyhi afdalus salati vesselam'ın gorkusundan aýtýar. Resulullah aleyhisselam Hudaýdan nagat gorkýanligini nakl etýär. Eýünçe Hazreti Abdullah ibn Ömer'in özü Peygamberimiz aleyhi afdalus salati vesselam men gerşime elini vurdy. Ey Abdullah, kun fi dunya keanneke garib ew abiru sabil. Resulullah aleyhisselam Hazreti Abdullah ibn Ömer, Hazreti Ömer'in oğlunun gerişini mübarek elini vurup aýdypdyr. Dünyada ýaşap ýöken bir garib adam bolýandyr, bir gurbete baran adam bolýandyr. Sen de şo jyry ýaşa.
Ýa-da bir geçip barýan adam bolýandyr, musafir bir ýerde eglenmeýe, şon ýaly bolla ýaşa diýdi. Şundan soňra Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anh Peygamberimizden şu kef eşdenden soňra hemişe men giýje baramda erti daňa gözleşmeýätdim. Amanat canım gider diýip şozra men ibadete meşgul bolýatdym. Şon Peygamberimiz maňa şunu aýdantaň diýe. Her wagtda men daň atyrsam indi men giýjek baryp ýörmejek ýaly bolup ibadetimde hiç kemçilik goýmaýatdym diýe. Hulasa Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anh haýtýa, Medine-i Munawwarada bir gün tutuldy. Indi Peygamberimiz aleyhi afdalus salati vesselam'ın Hudaýdan gorkýanligini, adamlaryň içinde Hudaýa bendegiň ýerine ýetiren Resulullah aleyhissalam'ın Allah'dan gorkýanligini görüp musulman dogolla. Medine-i Munawwarada bir gün tutuldy. Oham Resulullah aleyhi afdalus salati vesselam bir gorkulu ýagdaýda bolaqydany otokdan çykdy. Oham seri namaz başlady Peygamberimiz aleyhissalam. Namazyny qiyamyn uzoltdy. Soňram rukû gitdi, rukusyny tulany etdi Peygamberimiz aleyhissalam. Secdeye gitdi, secdesini uzoldypdyr Peygamberimiz aleyhi afdalus salati vesselam. İzindan soňram uzoldyp doga etmäni durdy. Ya Rabbi lem ta'idni hada wa ana astaghfiruk, lem ta'idni hada wa ana fihim. Ravahun Nisa'i. Peygamberimiz aleyhissalam şu uzak namazdan soňra doga etmäni durupdyr. Ey bar Hudaýa, sen maňa bizre wäde bermäwitdiň. Hudaýa, sen azabyň gelimden, Hudaýa, sen bizre wäden maňa bermäwitdiň. Men bilen aralarynda we men bilen arasynda estağfirullah sanapdyn diýip şeýle bir Resulullah aleyhissalam bir gorky ýagdaýa geldi. Şu dogany edip Hudaýa ýalvaryp başlady. Hudaýa, sen maňa wäde bermäwitdiň, men bilen arasynda watdym diýip. Ýogsam Allah aýtdy Resulullah aleyhissalama: وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَاَنْتَ ف۪يهِمْ. Sen olan arasında bolup durup hiç vakti onlara azap vermerin diye. Resulullah aleyhisselam şeyli iman, şeyli Hudaý Taala emniyette koyupdu ha. Onunla da mın beraberinde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın korkusunu varın. Evra ya Rabbi lem ta'idni hada ve ana estağfiruk. Men estağfirullah dipdun, men bilen arasında dun. Sen maňa bizre wäden bermäwitdiň ya Rabbi diýakadan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şeýle gorky ýagdaýa girdi. Hazreti Mahtumun Nişan näme diýär musulman dogalla. Haqqy ýada salsaň hakdan gorkyňa, şeytan ýatdan çykar, goýmaz erkiňe. Sen haqqy ýadyňa salyp Allahny ýatlap dursaň, Allah'ın kudreti sen vücuduňa gelse şeytan sen vücuduňdan çykar. Guba jawan, guwanmagyn görkiňe, gojalar sen görkiň ýüze mihmandyr. Sen bir heykeliň, sen bir ýaşlygyň, sen bir jawallyň, oňa sen hiç wagtda gururlanma, allanma, bilen hemme sen görkiň bir ýüzüňe mihmandyr. Mahtumul aýdar ewit özümde, ölüm ýadymdadyr, gorku gözümde. Her näçe gün geçseň ýeriň ýüzünde adam ogly 5 gün düze mihmandyr. Hemişe adam şu gorkul ýagdaý bolup durmaly. Hemişe adam ölüm ýadyna salyp durmaly. Hemişe adam Hudaýyň huzuruna adam hemişe gorkulu bolup durmaly musulman dogalla. 5 gün dünýe diýen Mahtumun Nişan 5 gün düze mihmandyr diýeni musulman dogalla. Hemişe özümüz aýtýas buna ýaşap ýören günimiz. Düýün niýet, öňün niýet, ondan aňyrkyň diýip başlaýas. Erti bir gün, soňram geljek gülle diýip başlanýar. Nahaýet 2 gün sanalýar. Oňam 5 gün sen düze mihmandyr diýen adam 5 gün dünýäge mihman. Sen fakat ýanky aýtýanyň düýün öňün erti bir gün ilaqydan gurrun edilýär. Ýogsa galallar soňra kunu ýa ol geljek gülle diýip başlanýar. Hulasa musulman dogalla Peygamberimiz aleyhi afdalus salati vesselam aýtýar: "La yudkhila ahadan minkum amaluhu al-jannah." Adamlaryň içinde Hudaýa bendegiýini ibadeti ýerine ýetiren Resulullah aleyhissalatu vesselam bir gün sahabalar aýdypdyr: "La yudkhila ahadan minkum amaluhu al-jannah." Sizin hiç biriňizi etýän emeliňiz cennete salmar. Qalu wa la anta ya Resulallah. Adam Hudaýdan gorkmak barada musulman dogalla. Qalu wa la anta ya Resulallah. Hiç bir adamy emeli cennete salmar diýen ya Resulallah hatta sen özüň de şeýlemi diýipdir sahabalardan biri. Wa la anta ya Resulallah hatta sen özüň de etýän emeliň sen cennete salmaýamy.
Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ayıptır. "Ve la ana illa en yetegammadani Allahu minhu bi fadlin ve rahmeh." Ravahu Muslim. Hatta men özüm de etdiyen emelim men cennete salmaya diptir Peygamberimiz Aleyhisselam. Meger meni Allah öz rahmetine, öz fazlını çümdüramasa, Allah meni öz rahmetine, fazlına salamasa, minna da emelim bilen cennete girmeyen diptir. O minni musulman da golla. Adamların içinde bendigin yerine yetiren Resulullah Aleyhisselam men emelim bilen cennete girmeyen niptuka. Näzire bolýa? Namaz okuyanak, namazın okuyda diyen bir jawan oglana, bir yaş oglana, "Ey namazın okuyda" diyen. Ay Hudaý geçer da. Hudaý geçer ebel edip tuqa Resulullah Aleyhisselam Hudaýy bendigin yerine yetirip tuqa. Hudaýyň fazlyna, rahmetine men duş bolmasam, men emelim bilen cennete girmeyen niptu. Näzire adam Hudaýdan gorkmanç kefa etmeli. Sen namaz okuyda diyen de ay Hudaý geçer baba özür de. Hudaý geçer, seni Hudaýyň fazlynyň rahmetiniň içine bendegisin yerine yetir ohmamydyň bolsun. Sen namaz okuyjak-ka, sen haramdan gaýtjak-ka, sen günäden galjak-ka, sen her jere oturuşyklardan galjak-ka, Hudaý dogrymy dogry däm innejek-ka, şeriýetiň aýtýan dogrymy dogry däm gözlejek-ka. Ýene sen ay Hudaý geçer da. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın gorkusyny gözden, ya Hazreti Abdullah ibn Mesud'un gorkusyny gözden, Seriye Sakat'in gorkusyny gözden gije yatyka turýanmyşdyk. El aýagyny ýüzü gözüni özü çekýänmişdi. Hudaý men günälim bilen meni ütgeden bolamasyn diýip. Musulman adam hemişe Hudaýdan gorkulu bolup gelmeli, musulman da golla. Indi özümüz bir hesaba salayl, biz Hudaýdan gorkuşymyz näzire? Adan çekilýän wagtda televizionyň, radioň, zewtin, guşiň sedasyny gat etýäs. Adana hormat goýýas, bu bir gawzat. Emma adan heminki tamam boldymy? Ýygyny alyp gitýäňmi, ýa bela fasyle gitýäň namazyň uruna düşýäňmi? Adan tamam bolsun seni ýerinden televiziona aýtdyryp başlajak. Adan tamam bolsun seni ýerinden başga zatlara güýmenip başlajak. Bu Hudaýdan gorkmak diýär musulman dogan. Hudaýdan gorkmaklyk adan çekilimi? Bernamaň goý. Sen bela fasılı namazın dehretin yerine düşýän bolsaň Hudaýdan gorkpýan. Enemiz Hazreti Aýşe radıyallahu anha näme diýär? Resulullah aleyhisselam bilen bile oturýatdyk, namazın wagty geldimi ki ennehu lem ya'rifna. Bela fasılı namazın dehretin yerine düşýärdi, guya biz tanymaýan ýaly bolýardy Peygamberimiz aleyhisselam diýär. Ey musulman dogullar, Resulullah aleyhisselam ibadetini yerine yetiren Peygamberimiz namaza näme ähemmiýet berýärmişdik. Biz özümüz gözläýliň. Sen oturjak, adan çekilýär gat etýän, gawy iş etýän. Ýygynden ýöne bela fasyly namazyň ýerine düşmek bu Hudaýdan gorkýanlygyň alamati musulman dogullar. Ya bazara girýän, muamele etýän, Hudaýdan gorkuşyň näzire? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir mübarek sözünü aýtdy. Halal rızk Allah hemmeňize nesip etsin hemişe. Kad aflaha men aslem. Gönenen ol adamdır musulman bolan bolsa, iman İslam nesip etipdir. Wa ruziqa kafafen, halal rızkda Allah muňa rızk edip beren bolsa. Wa qanna'ahu Allahu bima atah, rawahu Muslim. Allah da şoň beren zadyna ýüregine qanaat beren bolsa, şol adam gönenendir. Inni sen Hudaý taňa bir halal rızky vesile edip kän ýollar goýup duran wagtynda Hudaýdan gorkuşyň näzire? Ayya sen halalyň ýüzüne gedýänmi, ya halal haram saýgyrmýanmy? Hazreti Ali radıyallahu anh mescide var ya, atı bilen atynyň bir gıymatly zini varmışdy. O mescidin daşynda bir adam görüpdir Hazreti Ali radıyallahu anh. Ol adamyň bolup duruşy belli bir muhtaç adam, bir ihtiýaçy bar adam. Atyndak ya mescide girip barýan ýerine Hazreti Ali aýtdy, "Işdi çykyp gelýärkem, ýanky adamyň pormy bir ihtiýaçy bar adam etdi. Men şu atymyň üstündäki eýerini, zinini şol adama bereýin diýip niýetini alyp gitýär." Mescidden daşaryk çykyp gelýän wagtynda görüpdir atynyň üstündäki eýeri, zini ýok. Ýanky adam alyp gidipdir. Am Hazreti Ali aýtdyr, şol ýanky eýer şoň öz nesibetdi, şoň öz paýetdi, emma dogry ýoldan alyp gitmedi, ol egrini intihab etdi. Senne Ähli sünnetin aqidesinde musulman dogalla, rızk halallanna, haramdanna Hudaýdan gelýär. Yani sen halala barsaň da, harama barsaň da Allah sen boş vermeýär. Rızkyň Hudaý Taala ýetirýär. Emma haqqy intihab beripdir Hudaý.
Sana bir akıllıyan zady beripdir. Sen istihrajyň, sen şol öz rızkyň çykarýanyň aya halallanmy Hudaýdan gorkup, ya halal haram taýgyrmaýanmy? Hazreti Malik Dinar rahmetullahi aleyh Malik Dinar diýilýänligi bäziler aýtdyr Malik dädesi Dinar, Malik ibn Dinar. Yo bäziler aýtdyr Malik Dinar diýilýänligi birun bir keşdik miniye, taýmyly miniye. Ohan bir taýmylyň içindekileň hemmesi basmasy ogurmuşdyk. Ohan bir pahyry gysdy ýerli ýanynda näme bolsa dinar derhem çykardy bir. Bir mende hiç dat ýok diýe. Ohan meni ýanky keşdigiň içindäkiler hemmesi guru ýerli ýerli ýerden bir bihuş bolýar. Gaýtadan näçe wagt soňra huşa gelip barýarka ýene de min başyna düşýärli, bize dinar bersen. Dinar diýdigi ýanky gyzyllan bolýan sekke. Ohan bir men ýanynda hiç dat ýok diýe. Gaýtadan urýarly ýene huşdan gitýär. Ohan inni huşa gelen wagtynda muny sende zat ýok diýakadan derýa el aýagyndan tutup oklajak bolanlarynda derýäň balyklary aglaryna dinar ýanky gyzyllan bolan pullar getirakadan balyklaryň özi keşdiňde öregine gelýär. Ama adamlar muny görüp tawba edip Malik Dinar diýilip şondan aýdylýar diýip Hazreti At-Tarani Şaburi Tezkiretul Awliýada şeýle getirýär. Ya şu Malik ibn Dinar rahmetullahi aleyh haram rızk barada aýtýan kefi var. Şu Malik ibn Dinar bir wagt bir kafirin biri bilen bir dinin üstüne bir Hudaý moratda bahsi bolýar. Oham ol adam bilen min bahsi uzaga ötýär. Adamlar da gözläpdi. Oham manga adamlar aýtdylar sen aýtýanyň dogry bolsa, senki dogry bolsa, ikiňiz de eliňiz oda tutuňuz. Oham kiminki eli yanmasa şonka hakdygy ma'lum bolar diýilýär. Hazreti Malik ibn Dinar min kabul etýär, bolýar diýip bir ot ýakýarly ýanky kafirde we adamlar da gözläpdi. Hazreti Malik ikisi de ýanky hem zaman ellerin oda salýarlar. Bir kafir, bir de Hazreti Malik Dinar. İkisiniň de eli yanmaýar. Aham narahat bolýar gitýär Hazreti Malik ibn Dinar. 70 ýyl Hudaýa bende bolup gezip ýön, men musulmançylygym kamillämişdik diýipdir. Men nirde men kemçiligim maka, men peýgamberimiziň sünnetini tutmadymyka? Men ibadetimde kemçiligim mamyka? 70 ýyl musulmançylygyň içinde ýaşap ýön bir kafir bilen deň boldum. Onky da yanmady, menki de yanmady. Men han ibadetim, han Hudaýa bendeligim, han men ihlasym, han Rasulullaha muhabbetim. Men bir kafir bilen deň boldum, ikimiziň de yanman çykdy diýe. Şo narahat bolup ýatýar, giýje diýişinde bir ses eşitýär. Tagzir özüňde diýe. Sen eliňizi joda salmalydyň. On elle yanmadygy sen eliň bilen bile oda girenseň, sen eliň hormatyna o kafirin de el yanmady diýe bir ses gelip. Hulasa şu Malik ibn Dinar rahmetullahi aleyh halal rızk moratda musulman dogully bir kef aýdypdyr. Li ay yatruka ar-rajulu dirhaman haraman hayrun lahu min ay yatasaddaqa bi 100,000 dirham. Birçi riyal, birçi timen haramdan geljek zat maňa gerekkä diýip şun terk etseň, birçi riyal ha. Şu haramdan gelýän bolsa maňa gerekkä diýip şon terk etseň, şun sogaby 100.000 däne dinar dirhem sogap sadaka bereninden şon sogabyndan bir haram terk etmek gowdypdyr. Indi sen Hudaýyň gorkuşyň mamylaňda, bazara gireňde Hudaýyň inki ýokuşy görýän zady adam yalandan gasam içýär mamylaňçynda. Allah şonu halamýar diýipdir Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam. Indi sen aýa mamylaňda Hudaýdan gorkuşyň näzire? Ya azan wagtlarda namaza ähemmiýet berişiň näzire? Ya dilin saklamak mort. Ey musulman dogullo, şu dil hasa ayal dogullo. Şu dil kıyamet günü bolanna bir adamyň öňüne bir sogaplary getiriljek. Dağyal sogapla geljek. Şu sogaplar görýänmi diýiljek. Ol adam aýtjak begen akydan şu sogapla hawa nämenki bu sogapla? Ona aýdyljak şu sogapla hemmesi seň sogabyň bolmaldy. Ýöneşilen hemmesin dargadyp, pudr edip, aýryp, sana bir riyallyk peýda berjekkä, hiç bir zerre sana nefi berjekkä illeti näme? Diliň hemmesin şular tabah etdi. Diliň şular dargatdy. Şu sogaply sana beriljekdi, şular öz diliň nabud etdi. Sen gıybet etdiň, töhmet etdiň, bir lanet aýtdyň, gargyşladyň, nahak yerden birini maskar etdiň, nahak yerden töhmetleri wurdyň. Şu diliň bilen sen şu belalary öz başyna getirdiň, sana hiç de sogap ýok, ýoksa sen kitdişi diýiljek. Peýgamberimiz aleyhi afdalus salatu vesselam etýän dil moratda Hudaýdan nagat gorkýar. Adam günne türýär, tä ýatýança näçe keleme kepleýär. Nagada halalla, nagada haramda bir dikkat etýäsmi musulman dogalla.
Kepläp duran zadymyz gıybet bolup düşämesin. Bir neferiň awryny dökýän bolamaýly. Bir neferiň ýüregine agyrdyp duran bolamaýly. Bir nefer men kefimden gaçyp ýön bolamasyn. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam enemiz Hazreti Aişaga aýtdy: "Ya Aişe, inne şerren nasi manzilatan indallahi yawmal kıyame men wada'ahu aw tarakahu'n nas ittiqa'a fuhşe." Kıyamet gününde Hudaýyň ýanyna inki ýokş görülýän jaýgahy menzilet bir adam dünyada ýaşap ýöke adamla şondan gaçýa, näme ýanyňa gelse dili bilen dargadyp barýar seni. Yüreğine ağırt ya, kepliyen kepler yüreğine ağırt ya. Şol adam kıyamet gününde Hudaýyň ýanyna inki makamı menzileti biderek terin yerde. Dile habardar bolmaly zat. Sen dilin marada Hudaýdan näzire gorksun? Hatta ayalla golla. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anhu bir wagt görüp durly, elini agylyna salyp dilini çekip duran bolmaly. Näme etýän ey Ebu Bekir Siddiq? İnne hâzâ awradaniyel mewarid. Şi dillem men helaket gaflary açdy, men dargatdy, nabudi gelip duran şi dillemi dipdir. Başardığından raýat etýän adamlaha bizlere ders musulman dogolla. Ya dilin bilen adam nefsinin beter esiri bolup käde bir biderek zatlarda agdalýar. Bir ýaş oglanyň biri tagriben 30-35 ýaşynda ikilenji gedek haja gitjek boldum diye. Allah hemmeňize makbul hac nesip etsin inşallah. İkilenji gedek haja gitjek boldum. Yetejiginden 7-8 nefer maňa aýtdy. Sen näme her ýyl sen haja gitmelimi? Mekke gidakadan haji adyny alanyňdan bir näçdäni yetimleri gözden naji bolla, nijat dähende bolla ýöne haji bolup ýönüňden. Ey musulman dogolla, bir näme kep? Dil adam näme gelýär? Meger dinimizde nirde bir garip kasar gözlemellik ba. Dinimiz nirde haja gitýän adam garip gözlemelli diye, nirde yetim gözlemelli diye. Han Peygamberimiz aleyhisselam aýtmaýarmy? İmanı yoktur ol adam özü dok yatıp hemsaýasy ýanyna goňşusy aç bolsa. Bidatla näme görülmeýär? Emma sen haja gitjek bolanda ikilenji gedek men haja barýan. Şoňa dil ýetip aslında näçe ýerden maňa aýtdyly, men näme etjegim de bilmedim de şolaň aýtýarlar dogry bolsa, men näme gitmelimi, gitmellämi? Näzire bolýar bir adam eger arabi keşlerle bilen müşkil ba bolsa, näme onda dobeýe gidilip de onu kelas bilinýär. Başka harizet keşferlere hazine vardın ediliye, ola kelas filniye, olara zat dilmiye. Emma şu Hudayo dino, velillahi alen nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila. Kimin gücü yetse hacca gitmek farz ya Huday Teala. Nezir olya mına rahat dilin, Hudaydan korkmalı mı? Adam bir ağzamalı zat, sen imandan çıkaramasın. Men ahiretimi, dünyamı, kavrım, binur edamasın. Müslüman adam bir korkmalı zat, Müslüman da golla. Adam nefsinin esiri olsa, nefsinin dinini ediversen, adam dilin bilen, o Firavun dili bilen näme? Ana rabbukumul a'la. Men sizin Hudaýyňyz, men sizin ulu Hudaýyňyz diýmeýärmi? Adam nefsinin esiri boluverse, musulman da golla dili her zat keplä berjek ha. Hudaýdan gorkmaly dilin marada. Hazreti Malik ibn Dinar rahmetullahi aleyh ýangda gurrunken geçti. Beter riyazet çeken adam nefsini hor saklayanmıştı. Bir gün min nefsi yani adam hevat etýär da bir gyzyl et ýemän hevat etipdir. Şu hevat edenden 10 gün geçirip gassabik barpdyr. Gassabik barpdyr, azıcık maňa bir azır bölecik bir goýunyň et çadyndan maňa ber diýip şonu alyp gaýtdy. Ama gassapçı aňalypdyr bir gelli, azıcık da alyp gitdi. Şagirdine aýtdy, şoň ýyzynyň git näme etjek bolýar, şonu bir gör diýe. Şagirdi gitdi. Bir näçe wagt soňram aglap öwürlik gelýär. Onda näme gördüň, näme boldy diýe ýanky gassap şagirdine. Ol aýdypdyr, men oň ýyzyna düşüp gitdim. Ol bir düze çykdy, çöle çykdy, bir halwata bardy. Om şo ta döwed ýanky bukçagyny açdy, bizden alyp giden et jadyny çykardy. Şonu faqat näçe gedek şeýle ýysgap, bolly ey nefs, sen paýyň şymyndan edafa senna gözlemer niýakydan bir içiňe güne zyňytdy.
Yani nefsini edip hor saklayışın özü bula halal yollan ha. Fakat yönü isgap iyidirmendir da. Şonu hiç men sana şu fakat näçegidek isgadın bolluş nefs. Men seni baksam fikretme men seni gawwarmayan mı men seni gawwarensem kıyamette Hudaýyň odundan seni saklajak bol. Özüňden şirimet ýenlerin ha. Ey nefsim diýakdan öňe şey diýen bolmaly. Pes nefs adam bakyberse o yol bilen ne gitýär? Yok nefsini horla berse Hudaýa bende de bolýar. Oham sen dilin marada, kepliyen kefin marada Hudaýdan gorkşyň näzire musulman dogully. Özümiz bir mizana salmaly. Ya halvatda inki ola kongurunşy, hatta jawan oglalla, musulman dogully. Yekelikde halvatda Hudaýdan gorkşymyz näzire? Hazrat Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh bir goýun makyp duran sofany görüpdirdi. Oham muny imtihan etjek bolup maňa aýdypdyr. Sen şu goýunlaň birini maňa ber da maňa sat da diýipdir. Ama goýun makyp duran aýdypdyr. Ýok goýun menki de, muň eýesi bar. Ay eýesini aýdarsyň da dagdan togalandy, dagdan gaçdy, ýemöjek idi, helak boldy diýaga diýipdir. Oham Hazreti Abdullah ibn Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu ol sofan aýtdyr. Fe eynallah. Hey näme diýäň sen diýipdir. Men saňa şeýtirakydan eýäm barp men goýunyň eýesini allaryn diýipdir. Fe eynallah. Allah'a näme diýeýin men diýipdir. Hudaý görüpdi kim men diýipdir. Eýni şoň kyal musulman dogalla. Biz halwatda özüň ýeki ot ýykan, sen şonny Hudaýdan gorkşyň näzire? Hazreti Huzayfa radıyallahu anh'ın yanına bir sahabalyň biri gelip aýdypdyr. İnni akhsha an akuna munafiqan. Hey Huzayfa sen bir olakon sahaba diýipdir. Men özümden gorkýanşy men bir munafyk dädir ne diýipdir. Men özümi musulman ýaly bolup musulmanlaryň arasynda gezip ýön ha. Ýöne men näçe imanly mykem, ýa munafyk mykem men şundan gorkýan men. Näme alamaty bar şoň diýipdir. Hazreti Huzayfa radıyallahu anh aýtdyr maňa. Yeke bolan wagtyňda yeke ödünken, inki muhim işi musulman dogan. Halwatda kän yeke ödüň bolan wagtyňda namazyňa dagyk durýanmy? Durýan diýipdir, namazyny hiç wagtda geçirmeýän, her ýerde bolaýyn diýipdir. Bir wagt ýalňyşyp günä edasaň halwatda estağfurullah jan, taý men ýalňyşdym, günä etdim diýänmi diýipdir. O da hawa onym da ba diýipdir. İzhab fema ja'alaka Allahu munafiqa. Buşluk gidi ve Hudaý sen munafyk etmändir, sen imanly bende diýipdir. Adam halwatda näzire Hudaýdan gorkýanmy? Halwatda kän näzire? Towaň bamy, estağfirullaň bamy? Ya bel yuridul insanu liyafjura amama. Fursat tapsan günäň ýerinde geçjek bolýanmy? Bir musulmançylyk Hudaýdan gorkmaklyk diýen musulman dogan. Hudaýdan gorkýan adam halwatda da Hudaýdan gorkuly bolup gelmeli. Pes hulasasy Rasulullah aleyhissalatu vesselam'dan mübarek sözleri aýtdyk. Olakon Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh ya olakon buzurgwarlaryň Hudaýdan gorkşy barada aýtdyk. Oham özümiz bir hesaba salmaly bolduk. Özümiz näzire maamylamyzda, dilimizde, namazymyza gaýym duruşymyzda, namazyň wagtlaryna ya halwatda öz gorkşymyz näzire özümiz bir hesaba salyp Hudaý hemmämiziň yüreklerimizde Allah öz gorkusundan bizi hemmämiziň yüreklerimizde goýsun inşallah. Emma ýene bir zat bar. Bidatlara aýtdyň Hudaýdan gorkmak gawy, Hudaýdan gorkmaň ýollary näme? Peygamberimiz aleyhi afdalus salatu vesselam'ın mübarek sözü musulman dogalla. Hemmämiz dileýär, Hudaýa bize halal rızk ber, Hudaýa halal rızk nesip et. Hemmämiz dileýän zadymyz da şi. Yaşıňa meňdeş gaw dogalary etýär zindegimizde Hudaýa bize iman ber, Hudaýa bize awre ber, Hudaýa halal rızk ber. Bir de Resulullah aleyhisselam'ın dogasy müştikçi musulman dogalla. Allahumma aqsim li min haşyetika ma tahulu bihi beynana ve beyne maasik. Şun bernamamyzda goýaýlyň. Peygamberimiziň bize öwreden dogasy şi. Hudaýa maňa rızk etdi, Hudaýa maňa rızk etdi, maňa ber, men ýüregimde bir senden gorkmany goý. Şo gorkmaklyk men sen beraberinde günäge eltmäni jur'at ettirmesin. Hudaýa men ýüregimde gorkyň goý diýip Peygamberimiziň doga etýän dogasy şi. Eňçäki ýüregimizde Hudaýdan gorky artsyn diýen bolsak,
Öňçäki ýoly doga etmek. Şon Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň dogasy. Türk millawayda maly öz dilimiz bilen Hudaýa men yüregimde gorkyny goý, Hudaýa senden hemişe men gorkýan bolup duraýyn diýip doga etmeli. İkilensi başardyňdan iman temrin bilen ele gelýär musulman dogalla. Ahlak temrin bilen sen ahlagyň kamil bolýar. İkilensi temrin etmeli adam näme başardyňdan günäni azaltsak bolmaly. Erti bilen turýan men şuň dilime gaýym bolaryn. Giýje ýatsak bolýan men nagat şuny iştiba etdirin. Men bidere keplen yerim bolamasyn. Men biriniň yüregini agyrdan bolamaýyn. Men bir nefere dilim bilen, elim bilen, golum bilen eziýet beren bolamaýyn. Ya özüm gözüm bilen, kulagym bilen, elim bilen ýalňyşyp günä eden bolamaýyn diýip özüň bir hesaba salyp günne bir özüňi başardyňdan günälen kemelçek bolsaň bir de yüregiňi sen Hudaýyň beraberinde Hudaýyň gorkusyny kän getirýän zatlaryň bir diýip kitapda tanýar. Emma yine bir ýolunyň biri yürekde gorkymyz artsyn diýen bolsak musulman dogalla başardyňdan özüňden etekdäki adamlara, millete, merdome rahimli bolmaklyk seň de yüregiňde rahmy döretýär. Hazreti Mevlana rahmetullahi aleyh aýtýar: "Äş hahi rahm kon ber äş bar, rahm hahi ber zaifan rahmar." Gözüňde ýaş bolsun, gözüňde Hudaýdan gorkup ýaşla aksyn diýen bolsaň, bir adam Hudaýdan gorkup gözünden ýaş aksa jehennemiň odagyna degmer diýär Rasulullah aleyhissalam. Sen men gözümden ýaşla aksyn Hudaýa senden gorkmam artsyn diýen bolsaň, özüňden etekdäki zaiflere rahmet diýipdir. Yetimleň başyny syfalaman Peýgamberimiz tapşyrmaýarmy? Öz zaifleri, yetimleri, şozura bir zaifleri sen gözleseň, öz gözüň yüregiň ýumşap gözüňden ýaş gaýtmana sebep bolýan zatlaryň biri. Her koca abi ravan sebze bobat, her koca eşki ravan rahmet şevet. Nagat awadan aýtdy Hazreti Mevlana. Her ýerde akýan suw bolsa, gapdalyna näme ýaşyllyk ba, awadallyk ba, ot gülle ba. Sen de gözüňden ýaşly akýan bolsa, sen de yüregiňde rahmetli gülle, iman gülleri açylyp başlar. Ve ahir kıssa, yürekde Hudaýyň gorkusyny artdyrýan zatlaryň biri estağfirullah'ın kän tanamak. Hazreti Ali radıyallahu anh aýtýar musulman dogalla: "Ajibtu limen yehleku wen najatu ma'ah." Men aňalýan ipdir bir adam helak bolýar diýipdir. Emma nijat da öz eline ba. Qalu wa ma hiya? Hey Hazreti Ali diýäniň näme? Nijat ýol näme diýipdir. Onda el-istigfar. Başarsaň estağfirullah'ın kän aýdy berseň, yürekli arassalanýar, Hudaýdan gorkula artýar, günäliňden temiz bolýan. Hemişe dilinde estağfirullah bolsa sen gönünnüň diýipdir, nijatyň şo diýipdir Hazreti Ali radıyallahu anh. Öýe jaru çekýärsa, öýe jaru çekýär näme arassa bolup dursun. Mihmanna geläse napak ýere salmaýylýar. Yürekde Hudaýyň öýi musulman dogalla. Adam lagzyşe düşýär, gözü bilen, eli bilen, dili bilen yürekleri bir günäle sydylýar. Ohan musulman adam yüregine de jaru çekmeli, öýe çekýärli. Günne öýüňe jaru çekýän keyif etýän özüň. Şon ýaly estağfirullah bilen yüregiňe de jaru çek, te Hudaý yüregiňde ýalfyllasyn we Hudaýyň ışky muhabbeti gorkusy yüregiňde dörep dursun diýip Hazreti Ali radıyallahu anh şeýle tapşyrýar. Bir metleb jembendi etsek, mowzumuz Allahdan gorkmak barada, musulman adam üçin Hudaýyň bendesi hemişe Hudaýdan gorkul bolup gelýär. Oham Hudaýdan gorkýan bendeleri näçe misallar wurdy. Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh şeýle hadis rawayat etjek bolanda, şeýle Rasulullah aleyhissalamdan mübarek sözleri eşitsek de ondan gorkýanlygyny we bir hadis rawayat etjek bolanda Allahyň gaharyna düşämäýin, Allahyň oduny düşämäýin diýip şeýle ehtiyat etýänligini gördük. Ve yine özümüz hesaba salmaly, özümüz mizana salmaly. Hudaýdan gorkuşymyz, namazymyz, dilimiz, mamulamyz we şe gezip görüşimiz halwatda Hudaýdan gorkuşymyz näzire we gorkyny yürekde artdyrýan zatlaryň biri doga etmek bolly. Aham günäle başarsaň özüň hesaba salakdan günne gije özüň bir eden işlerine estağfirullah tanamak ve özüňden etekdäkilere, milletlere rahimli bolmak, sen yüregiňde Hudaýy gorkusyny artdyrýan zatlaryň biri diýip şeýle aýtdyk. Hudaý tebarek we taala Peýgamberimiz aleyhi salatu vesselamyň dogasy ki, Hudaýa men yüregimde bir gorkyny goý, şo gorky meni sen jur'atyňa, sen beraberinde günah etmeklige cesaret jur'aty goýmaýan gorkyny men yüregimde goý diýen dogany Allah hemmemizin yüreklerimizde şo gorkyny goýsun inşallah. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir elhem uskulullah qyp olaň da ruhlaryna bagışlar inşallah. Okyň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر
به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.